Gepleýär Azatlyk radiosy, Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonunda Merdan Sariýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedow nobatyny öz ogly Serdar bilen köpçüligiň öňüne çykyp döwlet mediasy tarapyndan nesilleriň dowamlylygynyň nyşany hökmünde häsiýetlendirilen çärelere gatnaşdy. Duşenbe güni Lewawyň merkezi Türkmenawa şäherinde geçirilen ılgy uýarysynyň dowamında prezident Berdimuhamedowdan ýarysa ak pata bermegi we estafeta taýajagy bilen ýoluň birinji bölegine ılgap geçmegi haýyş edildi. Berdimuhamedow ýoluň bir bölegine geçip estafeta taýajagyny edil özü bilen kybapda lybasa giyinen ogly Serdar Berdimuhamedowa gowşurdy. Türkmen mediasy Serdar Berdimuhamedowyň tarybyny ýetireninden soň bu ýagdaýyň halkymyzyň mukaddes täpleriniň biri hökmünde nesilleriň dowamlylygynyň nyşanyny öwrülendigini hem bellidi. Meclisiň deputaty Serdar hem öz gezeginde estafeta taýajagyny ýurdun welaýatlarynyň we paýtagtyň häkimlerine gowşurdy. Mundan başga Duşenbe güni Gurbanuly Berdimuhamedow ogly Serdar bilen birlikde arka aýnasynda altyn täjin görnüşi şekillendirilen ulagda hem aýlandylar. Prezident sürüjiniň ornunda oturan bolsa, Serdar Sturmanyň ýerinde ýerleşdi. Yeri gelende bellesek soňky döwür Serdar Berdimuhamedow özüniň prezident kakasy bilen ýurdun mediasynda has köp peýda bolup we ýurdun syýasy durmuşynda has aktiw rol oýnap başlady. Döwlet mediasy hem indi Serdar Berdimuhamedowy günümel döwlet baş tutanymyzyň ogly, liderimiziň ogly diýip tanystyrýar. Serdar Berdimuhamedow 2016-njy ýylyň aýagyndan başlap ýurdun syýasy arenasynda peýda boldy. Ol şol ýylyň noýabrynda deputat saýlanyp, geçen ýylyň martynda bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň Kady kanunçylyk baradaky komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Serdar daşary ýurtda hususy Russiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Adatça diňe prezidentiň saparlary barada maglumat berýän türkmen mediasynda bu ýokary derejeli döwletara duşuklary barada aýratyn reportajlar hem taýýarlandy. Geçen ýylyň aýagynda Serdar Berdimuhamedowa öz atasy Mälik Berdimuhamedow adyndaky medal gowşurylyp, oňa podpolkownik harby derejesi hem berildi. Bu medal ýurdun harby we kanun gorucu edarlarynyň ýolbaşçylaryna berilýär. Şeýledi Serdar mundunyň Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi diýen hormatly at hem dakylypdy. Mundan başga Serdar prezident kakasynyň misalynda durly desgalaryň açylış dawarlaryna hem gatnaşyp başlady. Onuň 27-nji dekabrda Kaka etrawynyň Duşak owasyndaky saglyk merkeziniň açylış dawarasyna gatnaşmagy bilen baglylykda Ahal welaýatynda prezidentiň saparlarynyň öňü sirasyndaky ýaly uly taýýarlyklaryň görülendigine hem üns çekilipdi. Sol bir wagtda Türkmenistanyň syýasy durmuşyny izlerleýän ekspertler häzirki ýagdaýlardan çen tutulsa, onda Berdimuhamedowyň ogly Serdara miras düşür hökmünde garalýandygyny aýtsa boljokdygyny belleýärler. Serdar prezident Berdimuhamedowdan estafeta taýajagyny almak bilen birlikde ol özüniň prezident kakasy bilen miras atly atda hem gezelenje çykýar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Onuň gytçylygy hususy firmalara önümçiligi togtatdyrýar. Türkmenistanda dowam edýän onuň gytçylygynyň fonuny konditer önümlerini öndürýän käbir firmalary we telekeçiler degişli ugurlarda önümçiligi togtatyp bazara haryt bermeklerini besetdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýär. Soňky el ýeterli maglumatlardan çen tutup barha ýitileşýän habar berilýän ýurtdaky onuň gytçylygy käbir hususy telekeçileriň elini togdýar. Mysal üçin Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň çeşmeleriniň habar bermegine görä, täze ay we hoş zaman ýaly hususy firmalar önümçiligini un galla önümlerini talap edýän harytlary öndürmegi besedip, şeýle harytlaryň üpçünçiligini togtatdylar. Adamlar munyň sebäbini dogrulyň gara bazardaky bahasynyň galmagy bilen düşündirýärler diýip Azatlygyň bir çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Maglumat üçin aýdylsa, Ýewropada Ösüş we Dikeldiş banky global kynçylyklara garşy görüşmek we regional integrasiýa goşunt goşmak maksady bilen durmuşa geçirýän 2016-2018-nji ýyllar aralygy üçin strategik meýilnamatynyň çägine gürüňi gidýän
täze ay firmasyna 800 000 Amerikan dollar möçberine kard berýändigini 2016-njy ýylda ma'lum etdi. Maglumatda bu goldawyň firmanyň ukyplylygyny 25 götürüm artdyrjakdygy agdalypdy. 2017-nji ýylda bolsa Ýewropada Ösüş we Dikeldiş Banky Taýwan Halkara Hyzmatdaşlyk we Ösüş fondu bilen bilelikde täze aýy $4,5 milyon kömek ödürledi. Şeýle-de geçen ýylyň sentýabr aýyny Türkmen paýtagtynda geçirilen ýapyk binalarda we söwüşdüni goty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň ýerine ýetiriji komiteti gurrungy edilýän Hoştaman kampaniýasyny resmi himayetgär diýip oglan etdi. Oýunlara gatnaşyjylaryň we meýletinçileriň iýmit üptünçiligi maksatnamasyna laýyklykda Hoştaman çäreleri 80 000 şokolad we 10 000 goty süýji bilen üpçün edip, onuň ödüniň häzirki wagtda un gytçylygy bilen bagly sebäplerden konditor önümçiligini togtadan habar berilýär. Ýatladyp geçsek Türkmenistanyň gelip gowuşýan habarlarda ýurtda un galla önümleriniň gytçylygynyň barha yaramazlaşýanyny agdalýar. Şol bir wagtyň özünde bu önümleriň satywyny dürli çäklendirmeleriň hem girdilýänligi Azatlygyň çeşmeleri habar berýärler. Meselem un satyn aljaklardan gaz taslama kitapçasy bar, sanly hasaplayjysy bar diýen kepinamalaryň talap edilýändigini, şolary görkezmedik adamlara 2 kilogram unyň satylmaýanlygyny Daşow welaýatynyň çeşme habar berdi. Şeýle-de bu welaýatdaky döwlet dukanlaryna unyň satylýan muktary çäklendirilip, adam maşynadyňa 5 kilogram unyň satylmagyna ruhsat berilýänligi habar berildi. Ýönemary welaýatyna uny haltasy bilen satyn alyp bolýanyny Azatlygyň çeşmeleri ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýärler. Gepin ýerdişine aýdylsa un ýetmezçiligi sebäpli önümçiligi togtadan habar berilýän täze ay firmasy da Mar welaýatyna ýerleşýär we ol konditor önümçiligi bilen bir hatarda et önümçiligi bilen hem meşgullanýar. Öňe sürilýän ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň degişli firma bilen habarlaşyp kommentariýa almak tynanşygy başa barmady. Mundan öňe dollar konvertasiýasyna girdilýän resmi çäklendirmeleriň hususy telekeçileriň işine ýetirýän oňoýsuz täsiri barada habarlar berilipdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Sowda ministrliginiň un ambarlaryna käbir daşary ýurtlardan getirilen import unlaryň ähtiýaçlyklarynyň gutarýanlygy barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi geçen aýyň ortalaryny habar beripdi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Taryýew dowam etdirýärin. Türkmenistanda uly we gymmatbaha guruluş proýektlerini, Sultanda Olimpiya şäherçiginiň guruluşyny alyp baran Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň ýurtdaky iri bir proýekden çekilendigi we kompaniýanyň ýolbaşçysynyň ýurdy terk edendigi dogrusynda maglumatlar peýda boldy. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň berýän maglumatyna görä, Polimex Aşgabat Türkmenwasy ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň ugrunda ýerleşmeli trampet çatragynyň guruluşynda alınıp barilýän işleri togtadypdyr. Bu waradaky degişli şertnama geçen ýylyň oktýabrynda Türkmenistan bilen Türk kompaniýasynyň arasynda baglaşylypdy. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp Türkmen häkimetleriniň Polimexiň ýolbaşçysyna ýüzlenip, ýoly kompaniýanyň öz hasabyna gurmagyny, şeýle-de çykdyjylary ýoluň geljekde getirjek ýerdejilerinden üzülüşmegi teklip edendiklerini habar berýär. Emma Polimexiň we beýleki potroçy kompaniýalaryň Türkmenistanda guruluşynyň tamamlan obyektleriniň şol sanda bahasy 2 milliard dollardan hem geçýän Aşgabatdaky aeroportyň tülegini dolu derejede alyp bilmeýändiklerini üns çekilýär. Maliýe kynçylyklary sebäpli Polimexiň ýolbaşçysy Erol Tabanca Türkmen tarapy bilen hyzmatdaşlygy togtatmak we ýurdy terk etmek kararyna gelipdir. Geçen ýylyň dekabrynda Tabanjanyň uçary Aşgabatyň aeroportunda saklanýar. Türkmen tarapy Tabanjany şertnamalaryň şertlerini berjay etmezlikde we ýurtdan gaçmak tynançygynda aýplap, onuň ýurtdan çykmagynyň öňüne aljak bolýar. Netijede Türkmen tarapy bilen Tabanjanyň jan penalarynyň arasynda dawa hem ýüze çykypdyr. Tabanja Türkmenistana gaýtadan dolanyp geljekdigini we ähli soraglary çözjekdigini aýdandan soň oňa ýurdy terk etmäge ruhsat berilipdir. Emma Tabanja ýurdy dolanmandyr. Onuň bar bolan soraglary çözmek üçin ugrudan orunbasary hem Türkmen tarapy bilen lalaşyga gelip bilmändir. Azatlyk radiosy ýokarky beýan edilenler boýunça Polimexiň Türkiýedäki baş edarasy bilen habarlaşanda degişli resmi bu ýagdaýlar boýunça häzirlikçe nähildir bir maglumat bermekden saklandy.
Emma bu soňky habarlar Azatlyk radiosynyň Polimexiň Türkmenistandan başdan geçiren kynçylyklary baradaky beren habarynyň ýanyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki namdar çeşmeleriniň aýtmagyna görä, häzir Türk Polimex kärhanasy ýurtda guran guruluşyk obýektleri we Aşgabatda geçen sentýabrda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny harçlan pullary üçin Türkmen hökümetinden algysyny alyp bilmeýär. Polimexiň Türkmen hökümetinden azyndan $800 milyon algysy bar. Aşgabatda gurulan aeroportyň tölegleri dolu üzülmedi. Şeýle-de Polimex Aşgabat 2017 oýunlarynyň açylış we ýapylış dawarlaryna öz jübüsinden pul çykardy. Gaçanda Berdimuhamedowdan bu pullar sorulanda onuň muňa gahary geldi, diýip Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki çeşmesi gurrun berdi. Aýdylmagyna görä indi Polimex ýurdun bazaryndan çetleşdirilip, oňa derek ähli iri guruluş proýektleri Çalyk Holding, Buýuk, Renesansiýaly kärhanalaryna ynanylar. Türkmen mitbuatynda bu kärhanalara eýýäm ençeme gymmatbaha guruluş proýektleriniň berilendigi barada maglumatlar hem peýda boldy. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda awtolow sürýän aýal gyzlaryň öz sürüjülük şahadatnamasynyň möhletini uzaltmakda kynçylyk çekýändigi barada Türkmenistandan alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşriň 22 fevralda beren maglumatyna görä ýakynda sürüjülük şahadatnamasynyň 10 ýyllyk möhleti dolýan Aşgabatly denen ähli zerur resmi namalary ýygnap, döwlet awtoinspeksiýasyna baranda oňa aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasyny uzaltmadlyk barada dillen berilen ýürüýte görkezmäniň bardygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary we çeşmeleri ýurtda awtolow sürýän aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasynyň möhletini uzaltmadlyk barada haýsydyr bir gadagynçylygyň göze ilmeýändigine, ýöne soňky hepdelerde bu prosesiň kynlaşdyrylandygyny tasdiklaýarlar. Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we Sinçaman Murat Bugaýew polisiýa işgärleriniň we awtolow sürýän zenanlaryň ençemesine salgylanyp, mundan öň aýal gyzlar öz sürüjülük şahadatnamasyny uzaltmak üçin polisiýanyň jogapkär edarasyna arza tawşyranda bu prosesiň bir ýa-da 2 günde tamamlanandygyna, häzir bolsa munyň adyndan 10, käte 10dan hem köp güne çekýändigini aýdýar. Mundan başga ol indi polisiýa işgärleriniň aýal gyzlardan sürüjülük şahadatnamasynyň berilen polisiýa bölüminden ýürüýte ýazmaçy güwanamany getirmek we onlarça soraga jogap bermek hem talap edýändigini belleýär. Şol sürüjülük şahadatnamasyny çalışmak üçin tawşyrylan aýal gyzlaryň tas ählisinden şeýlere akbatlar soraýarlar. Sürüjülük şahadatnamasyny berýän, ýani sürüjüleri taýýarlaýan haýdy kurupda okudum. Şo kurup nirede yerleşýärdi? Şo kurupda kimler size awtolowy erketmegi öwredýärdiler? Şonu kimdi sana şol sürmäni öwreden? Gapdalyňda turýan kimdi? Haýsy köçeler boýunça hereket etdiňiz? Awtolowyň markasyna ähildi. Renkine ähildi düşünýäri, gytçylygy tatlary sora berýärler. Dip Bugaýew polisiýa işgärlerine we sürüjülük şahadatnamasynyň möhletini uzaltmak üçin ardasyny tawşyran Aşgabatly aýal gyzlaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Aýal gyzlaryň käbirleri bu soraglary jogap berip bilmän şahadatnamasynyň möhletini uzaldyp bilmeýänleriň sanynyň hem az däldigini aýdyp, muny para almak üçin edilýän ýene bir çäre diýip düşündirýärler. Meniň mundan 10 ýyl öň okan kursumyň yerleşýän ýeri ýadyma düşse, kimiň okadandygy, kimiň syna galandygy, olaryň ady familiýasy hereket eden köçelerimiz ýadyma düşen ok. Ony ýadynda saklamak mümkin däl. Bu hem aýal sürüjüleri azaltmak hem de para almak üçin edilýän zat. Sebäbi para bersen käbir aýal gyzlaryň soraga çekilmän güne şahadatnamasynyň möhletini uzaldýandyklaryny eşidýäris we görýäris. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran Aşgabatly 42 ýaşlaryndaky zenan aýtdy. Polisiýanyň sürüjülük şahadatnamasynyň möhletini uzaltmak işlerine jogapkär edarasynyň käbir işgärleri bolsa, bu çäreni galp we para berilip alynan sürüjülük şahadatnamalaryny ýüze çykarmak işleriň bir bölegi diýip düşündirýärler. 2017-nji ýylda 500 çemesi entek doğrulmadyk arasynda sürüjülük şahadatnamasy ogurlanypdyr. Şolaryň kime nesip edenligini biljek bolup, şol saklanýarlaryny olýany ol edil bir şahadatnamany çarşyrmak bilen bagly köpler şu aýal maşgala
köşede awtolugyny erkek barýan bolsa saklap, soň sürüjülük şahadatnamasyny hasanalylygy wagt bilen ýörgüte dikkat bilen barlaýarlar. Dip Bugayev belledi. Ýatlap geçdik şu ýylyň başynda Aşgabatda polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň galp we para berilip alynan sürüjülük şahadatnamalaryny ýüze çykarmak ugrundaky kampaniýa başlandygy barada maglumatlar gowşupdy. Geçen ýyl aýal sürüjüleriň gatnaşmagynda ýol hadisalarynyň köpelmegi netijesinde yerli häkimetleriň sürüjülük şahadatnamalarynyň gelip çykyşyny uşdan tutma barlap başlandygyny Azatlyk radiosynyň ýurdun içeri işler ministrligindäki bir çeşmesi gurrun beripdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamyndaky sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerine dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Açylova. Indi 3 günden bäri paragat ýedi kiçe tarapçatynyň 9 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň penjerelerinden demir gözenekler aýrylýar. Paragat ýedi kiçe tarapçatynyň ýaşaýjy öý hojalyk çukurmanyň aýtmanyna görä, ýaşaýyş jaý müdürliginiň işgärleri beýik bu işgali awtologlary jaýlara direp, ýaşaýjylaryň öýde bardygyny ýokdugyna teretmeden penjereleriň daş ýüzünden oturdulan demir gözenekler aýrýarlar. Ýaşaýjylaryň bildirýän nägileliklerine ýaşaýyş jaý müdürliginiň işgärleri bize ýokardan görkezme bar diýip jogap berýärler. Emma haýsydyr bir ýazmaça karary ýa görkezmän olar görkezip bilmeýärler diýip hurma aýdýar. Paragat ýedi durop 1, paragat ýedi durop 2 atlandyrylan kiçi etrapçatynda bar bolan 60 goly her birinde 90-dan 126 töý aralygynda ýerleşýän 9 gatly bu ýaşaýyş jaýlaryna ilatyn göçüp gelenine ýaňy 5 ýyl urak wagt geçdi. Bu jaýlaryň ýaşaýjylary häkimetleriň gadagançylyklarynyň halis bez bolandyklaryny aýdýarlar. Bir rahat ýaşamaga goýanoklar dünya gadagançylykda ýaşamaly. Ozal split sistemalaryny penjerelerden ýagyn geçmedýäli, penjereleriň üstünde goýulan telerleri, çanak antennalaryny aýyrdyp, jaýlaryň ozal ýaşyl reňkini ak reňke boýapdylar. Inden penjerelerden demir gözenekler aýyrýarlar. Köp çagaly işleýän maşgalalar onu jaýyň haýdy gatynda ýaşaýandygyny teretmeden öz penjerelerini goýýarlar. Sebäbi enatalar öýde ýok wagty mektepden gelen ýaş çagalar gödekçilikde galyp, çagalaryň oýnap ýa haýtatyr bir zat bilen gyzyklanyp, jaýlaryň penjerelerinden gaçaýmagyndan ähtiýat edilýärli üçin şeýle demir gözenekler goýmaga çalyşýarlar. 9 gatly 126 töýli ýaşaýyş jaýynyň ähli öýlerinde bolmasa-da 3den 1 ýaşaýjynyň şeýle demir gözenekler goýýandygyny görse bolar. Emma ilatyň özü üçin döredýän amatlygy hem ähtiýaçlygy hem häkimetler gyzyklandyrmaýar. Olar üçin jaýlaryň daşynda hiç bir zat görünmeli däl. Jaýlaryň daşy tekiz, başga guruluşyny taklamaly, owadan görünmeli. Ýaşaýjylar kötýän ýeter ýetmeçilikler, suw kesilmeleri, ilaty sistemalarynın häzinde öçürilip durulmagy, jaýlaryň ýerdemelleriniň daş töwereginiň, girilgeleriň hapaçylygy, liftleriň kadaly işlemeýänligi ýaly nosalyklar düzetmek barada etrap häkimligi tarapyndan, şäher häkimligi tarapyndan hiç bir alada edilmeýändigini ýaşaýjylar bellärler. Her bir demir gözenegi ýatatmak hem penjereleri goýdurmak mundan 5 ýyl ozal ilata 50 Amerikan dollary meçhurynda çykdaýjy bolandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Şeýle çykdaýjy edip goýdurulan emlägimizi indi zirde bile oklaýmasak, ol kime gerek? Sebäbi şäheriň ähli jaýlarynda hem demir gözenekleri aýyrdyarlar diýip hurma aýdýar. Paragat ýedi kiçi tarapçatynyň jaýlarynyň ozaldan harsal gurulandygyna hem ýaşaýjylar ünsü çekýärler. Tipli jaýlar ýumurlyp bu ýere mejbur göçürilen ilat ikinji sortly ýaşaýjylar hasaplanýar. Paragat ýedi kiçi tarapçatynyň jaýlarynyň penjereleri hem özünden açylyp, penjereleriň diýwar bilen aralygyndan ýel tolan gerip dur. Üstünde teler goýulmasa, güýçliräk ýagyn ýagsa, penjerelerden otoglara ýagyn suwlary hem girýär. Şu zatlar derňäp nosalyklar düzetmäge bilen gelýän emeldar ýok diýip ýaşaýjylar nygtyýarlar. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun.
togtatdyrýar Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini men Aras Perveş dowam etdirýär. Atılıp öldürülen orsiyetli opozisyon siyasatçı Boris Nemtsov'un önkü dostları, kärdeşleri ve taraptarları 27. fevralda onun öldürülmeginin 3. yıl dönümünü belleýärler. Opozisyon siyasatçı İlya Yaşin'in aýtmagyna görä Moskwanyň Sakharov merkezine bu münasibetli çäre geçirilip, şol ýerde Nemtsov'un durmuşynyň dörli döwürlerine degişli suratlar serge goýlar. Yaşin çäre gatnaşyjylar meniň dostum Boris Nemtsov dokumentalyna tomaşa edip, onun häzir Germaniýada ýaşaýan gyzy Jana Nemtsowanyň ýazga geçirilen beýanatyny diňläp bilerler diýdi. Yaşin'in bildirmegine görä üýşmeleň Nemtsowyň 2015-nji ýylyň 27 fevralyna atılıp öldürülen ýeri bolan Moskwa köprüsine ýerli wagt bilen sagat 10 töwereginde bolup, merhumyň hatyrasyna 1 minut tymyşlyk geçiriler. 25 fevralda Moskvada şeýle hem Orsiýetyň beýleki şäherlerine müňlerçe adam prezident Putiniň gaýdusy tanqyçysy bolan Nemtsowy ýatlap ýürüýüş geçirdiler. İýul aýynda Moskvanyň bir gaziýeti Orsiýetyň Demirgazyk Kavkaz regiony Çeçenistanly 5 adamy Nemtsowy öldürmekde günäli tapyp, olara uzak möhletli türme tutsagylygyny berdi. Ýöne Nemtsowyň garyndaşlary we ýaranlary onuň ýokardan bölen buyruk boýunça öldürilendigini aýdýarlar. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Nemtsowyň öldürilmeginiň ýyl dönüm münasibetli 26 fevralda çykaran beýannamasyna Orsiýety universal adam hukuklaryny, şol sanyna söz azatlygyny, parahatçylykly üýşmeleňleri we birleşik azatlygyny goramak we ösdürmek boýunça öz üstüne alan boşnamalaryny ýerine ýetirmäge çagyrdy. Departamentin sözçüsü Heather Nawart Orsiýet Nemtsowyň öldürilmegine eli bar adamlaryň hemmesiniň şol sanyna ony gurnanlaryň ýa ony buýranlaryň da gaziýet öňüne getirilmegini üpsün etmeliydi. Üstümüzdäki aý Washington şäheriniň ýerli hökümeti Ors ilçihanasynyň ýerleşýän köçesiniň adyny üýtgedip, merhumyň hatyrasyna oňa Nemtsowyň adyny takdy. Orsiýet bu göçüme nägilelik bildirdi. Boris Nemtsowyň Azatlyk fondunyň başlygy Vladimir Kara-Murzanyň 6 fevralda aýtmagyna görä, Wisconsin köçesiniň adynyň Boris Nemtsov Plaza diýilip üýtgedilmegi baradaky resmi dawara 27 fevralda geçiriler. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda diňläp bilersiňiz. Yanıp köysem bakı gelem var mı eysem amrayı yatağa koysam oğlana atını koysam budaya meydanı koysam demine asmanı koysam durmadım mı koytan gerek demi duşluğun devam eder dostları yakranı şehri koysun kokumu bakara koysun koysun köpten